Salam hormatly ildeşler! Menem öz gezegimde tüýs ýürekden ata Watanymyzyň baýdagyny gutlasym gelýär. Begenjiň çägi ýok. Tüýs ýürekden begenýän. Sebäbi ata Watanymyz ýeke Türkmenistan ýeke döwlet öz alyp barýan içki we daşky syýasatyny diýseň parahatly alyp barýar we men şony daşary ýurtda ýaşap şoňa tüýs ýürekden guwanýan we buýsanýan. We buýsanjym buýsanjyma görä men şi öz goşandymy goşaýyn diýdim. Baýramçylyklaryňyz toýuňyz toýa bulaşsyn. Köneleň aýdyşlary ýalak daýzalar pişme seçsin, çagalar bolsa at gaçsyn. Mydam gapyňyzda toý bolsun, mydam toý habarlaryny eşidip oturaýlyň, hoş habarlary eşidip oturaýlyň. Mydam-da Türkmenistanyň baýdagy bütin dünýä dünýäde ilçihanalar türkmen ilçihanalarynda diýseň parlasyn. Belki Kanada döwletinde-de indi Toronto şäherinde bolýarmy ýa Ottawa şäherinde bolýarmy paýtagtynda belki Türkmenistanyň öz ilçihanasy açylsyn. Belki şol aragatnaşyk ekonomi tarapdan, syýasy tarapdan, medeni tarapdan aragatnaşyk bolup tüýs ýürekden bizem begenip şoňa goşant goşantymyzy goşaýlyň we karhanalar, enjamlar Türkmenistana açylyp Türkmenistan ata watanymyzam gülläp össün. We şonuň ýalam okuwçylar eger okyjak bolsa bärik gelseler okysalar öz ugurlaryndan indi ekerançylyk bolýarmy maldarçylyk bolýarmy doktorçylyk bolýarmy başga ugurlarynda zatlaram bolsa elimizden gelen kömek ýardamlary ederis oňa gürrüň ýok elimizden gelmeýän zatlaram aýdarys belki elimizden gelen zat elimizden geljek zatlaram şular zat diýip ýol görkezeris ýa özümiz ýolam öwrenip käbir ýollary özümizem öwreneris. Häzirlikçe men şu taýda sesimi kesýärin.